Søren Kierkegaard 1813 yılında Danimarka'da dünyaya gelýär we 1855 yılında 42 yaşında aradan çykýar. Teologiýa we felsefe ilymlary bilen meşgullanýar. Gakasy dindar olduğu üçin ondan dol suratda protestan eýitimini alýar. Eserlerinde Hristiýan alemini tenkit eden bir dil ulanýar. Inanmagyň öznel, ýani insana göre boldugyny öňe süren Kierkegaard, Hegel'in idealist felsefesine karşı çykýar. Felsefi bar boluşy akma da ilham gaynağı bolýar. Gysga ömründe 20'den köp eser ýazýar. Olaryň içinde imanyň aklyň üstünde boldugyny öňe sürdüği Gorkmak we Titremek kitabydyr. Kitap Hristiýan düşünjesinde İbrahim peýgamberiň ogly Ishaky öldürmek sahnasynyň öňüne geçen 3 günkü halatyny düşündirýär. Kierkegaard İbrahim üssü bilen bir kakanyň ogluny öldürmek garşysynda iman bilen akly arasynda galanynda nämeler düşünýändigini bize görkezmek isleýär. Kierkegaard kakanyň hemişe ogluny goramak dygýaly umumy jemgyýetçilik borçlarynyň käwat iň ýokary ähmiýeti eýe däldigini inanýar. Hudaýa boyun bolmak borcu beýleki ähli wezipelerden hem gowy ata bolmak borjundan hem has ýokarydyr. İnsany nukdaý nazardan İbrahim ogluny gurban bermek hakda pikir edip biljek derejede ýürekli we ahlaksyz bolup görünýär. Şeýle de bolsa, Hudaýyň buyrugy we bu buyruk nähil bolsa da imanyňyz bar, Hudaýyň aýdanlaryny ýerine ýetiriň iň gowusy bolar öýdürýär. Sewaby esasy zat hem İbrahime göre hem de Kierkegaard'a göre Hudaýyň sözünden şüphe etmezlikdir. Bir wagtlar bir adam ýaşaýardy. Bu adam çağalygynda gowy bir hikaye eşitipdi. Hikayede Hudaýyň İbrahimy nädip süýjü sözleri bilen synagdan geçirendigi we onuň bu synagdan nädip üstünlikle geçendigi, imanyna saklandygy we garaşylmadykken bolsa, ikinji gezek ýaşynyň soňlarynda oglunyň bolandygyny düşündirýärdi. Bu adam akyldar däldi. İmandan has köp gitmegiň zerurlygyny duýmady. Onun üçin imanyň asasy hökmünde ýatda galmak elbetde iň ýokary hormatdyr. Hudaý İbrahimy synady. İbrahim dip seslendi. İbrahim, men geldim dedi. Hudaý, ýeketek söýgüli oglum Ishaky al we Moria topraklaryna git diýip aýtdy. Ogluny dagda gurban et dedi. İbrahim ir seher turdu. Ishaky özü bilen alyp çadyrdan çykdy. Jülgeden gidip barýar kalar, Sara ýani aýaly gözlerinden ýitýänçe penjereden olara syňlady. İbrahim we Ishak 3 günläp dymdylar. 4-nji gün irden İbrahim hendiden bir söz aýtmady, emma gözüni ýokary galdyryp uzakdan Moria dagyny gördü. İbrahim Moria dagyna çykdy, emma Ishak oňa düşünmedi. Soň bir salym başyny başga tarapy öwürdi we Ishak kakasynyň ýüzüne ýene görende ýüzü ütgödi. Nazary ýabanydy, duruşy gorkunçdy. Ishakyň gorkdugyny gördü we oňa diýdi: "Samsa oglan, sen meni kakan hasaplaýanmy? Men bir putparazym. Sen bu Hudaýyň buyrugyna inanýarsyňmy?" "Ýok, aslynda bu Hudaýyň däl, meniň istegim" diýdi. Kakasy beýle diýende Ishak titredi we gorkdy. Soňra şeýle diýdi: "Gökdäki Hudaýym, maňa rahmet. İbrahimyň Hudaýy, maňa rahmet. Eger ýer ýüzünde kakam ýok bolsa, sen meniň kakam bol" diýip Hudaýa ýalvardy. Bu ýerde İbrahim içinden öz-özüne pışırdap: "Gökdäki Hudaý, sag bol. Ishakyň saňa bolan ynamyny ýitirmesine ýerine meniň onuň kakasy bolmadygyma we putparaz boldygyma ynanmagy has gowudyr" diýip özüni rahatlatdy. Kierkegaard bu düşündürişden sonra kitabyň başyndan sonra 3 günlük yol boyunca dımıp içinden geçen düşünceleri, iman ve akıl karşılığını ve başka da bir sürü kapma karşılığı bize görkezmek ister. Kierkegaard'a göre insan bakı aňa bolmadyk bolsa ve içimizde düşünüp bolmajak gizliň boşluk bar bolan bolsa, durmuş umytsızlykdan başga näme bolup biler? Eger şeýle bolan bolsa, adamlary birleşdirýän mukaddes baglanyşyk bolmaýan ýa-da baqy bolan bir zat bolmadyk bolsa, durmuş nähili boş we rahatsyz görünürdi. Elbetde bu dünýädäki beýik adamlaryň hiç biri ýatdan çykarylmaz. Şeýle de bolsa her kim öz ugrunda we söýgülisiniň beýikligine görä beýgelýär. Özüni söýýän adam özüni beýgeltýär.
beýlekileri söýýän bolsa, olara bolan wepalylygy bilen beýgelýär. Kim Hudaýy söýse, hemme kişiden beýikdir. Her kim ýatda galar, emma her kim garaşýan zatlaryna görä beýgeler. Käbirleri mümkin boljak zatlara garaşyp beýgeldi. Başgalary bolsa mümkin görünmeýäne bakarak beýgeldiler. Ýöne mümkin dällere garaşýanlar hemmelerden ýokarda boldy. Her kim ýatda galar. Şeýle de bolsa her kim söwüşen maksadynyň beýikligine görä beýgelip biler. Anam bilen İbrahim dünýädäki ähli halklara öz nesilleri tarapyndan bereket beriljegi barada wada aldy. Wagt geçti, bu pursat boldy we İbrahim bu wada ananýardy. Wagtyň geçmegi bilen bu wada mümkin däldi we İbrahim henide ananýardy. Gaýgydan doýup aladaly garaşýardy. Ýöne aslynda insan bolmak gaýgyly bolmakdy. Şeýle de bolsa iman has ýokardady we imanlara syn etmek has gowdy. Emma İbrahim'in imanı vardı. O, eger imanı gelecekki durmuş üçin olan olsa, elbette ödüne değişti olmadık bu dünyadan çıkmak üçün hemme dağda taşlardı. Emma İbrahim'in imanı beýle däldi. Daşarky we görünýän dünýä değişli köne bir nakyl çöregi diňe işlän gazanýar diýer. Geňeri bu nakyl ödüne değişti dünýä bilen düýgünden gawat gelmeýär. Sebäbi daşarky dünýä kämillik kanunyna tabyň bolýar we insan tejribesi bize işlemeýän adamlaryň hem gazanç edip biljekdigini wagtal görkezýär. Bu ýagdaýyň gapma garşylygyny nädip düşünüp bilerdi? İbrahim'in edep terbiýe nukdaý nazaryndan eden zatlaryny aýtmak islesek, Ishagy öldürmäge taýardy. Dini taýdan aýdanymyzda Ishagy gurban etjekdi. Hut şu gapma garşylyk şeýle erkençlikdir welin islendik adamy uykusuz goýup biler. Eger bu erkençlik bolmadyk bolsa, İbrahim häzirki ýagdaýynda, ýani bir peýgamber we büyük adam bolmazdy. Ýöne İbrahim näme etdi? Bu entek ir däl ýa-da giç däl. Ol eşeğe minip ýuwaş-ýuwaşdan ýöräp gitdi. Hudaýyň Ishakdan sonra mojagdyna inanýan bolsa, beýleki tarabyndan Ishagy gurban bermäge taýardygyna inanýardy. Adam hasaplamaga hiç ýyl sonra berilmeýän manysyzlygyň güýjüne inanýardy we aslynda muňa sorayan Hudaýyň iň soňky pursatda haýyşyny ýzyna almagyna manysyzdy. Bıçak ýalpyldaýanda da Hudaýyň Ishakdan sonra mojagdyna inanýardy. Elbette bu netije hayran aldy, ýöne goşa hareket bilen özüni täzeden aldy. Şeýdip Ishagy öňküsünden has şadýanlyk bilen ýzyna aldy we Ishagy İbrahim'in imany bilen gurtardy. Anam bir gün ahiretde bagtly boljakdygyny däldir. İmanı bu dünýäde ilahy bagyt tapjakdygyny anlamakdyr. Hudaý oňa täzeden Ishagy gaýtaryp berdi. Gurban edilenleri dirilip bilerdi. Adamlaryň akyl bilen hasaplamaýanlarynyň hemmesini togtatdy. Sebäbi İbrahim manysyz gödülen iman güýjüne inanýardy. Kierkegaard'a göre baky boyun bolmak, teslimiýet imanyň öňünde soňky tapgardyr. Şonuň üçin bu hereketi etmeýänler imany gazanyp bermezler. Sebäbi diňe ebedi boyun eýmek bilen baky gymmatlygyny maňa görüner we diňe şondan soň imanyň güýji bilen barlygy düşünmek hakda pikir edip bilerdi. İman söýgüýüniň agyry bilen ýaryşyp durmuşyň manysyzlygyny öňe sürer. Diňe şondan soň gudrat geler we hemme zatdan has ajaýyp başga bir hereket ortaya çykar. İbrahim şeýle diýer: "Manysyzlygyň hakykatyň güýji bilen islendik zadyň mümkin boljakdygyna inanýaryn. Özüňi taşyrmak imany talap etmeýär. Ýöne iman meniň ebedi aňymda azaçyk köp zat kazanmagy talap edýär. Bu gapma garşylyk bir ýagdaýdyr. Hereketler köplenç bulaşýar. İman bize hemme zady terk etdiýär. Beýle diýerler hakykatdanam tükeneksiz boyun eýmeli ýerlerinde has öňe gitmeýänliklerini görmek gaty geň görünýär. Käbir adamlar İbrahim'in kıssasyny başgaça düşünýärler. Ishagy ýene bir gezek ýzyna berenligi üçin Taňrynyň rehmine wasp edýärler. Olar üçin ähli zat synak diýilýär. Muny aýtýanlar İbrahim'in eşeğe minendigini, hayal ayak basmadyk çalt gidip biljekdigini, 3 günlük seýahat edendigini, odu yakandygyny, Ishagy daňmak we bıçagyny ýitiremek üçin wagt gerekdigini ýatdan çykarýarlar.
Kiki garda göre adamın ählimumy bolandan ýokary bolmagy iman taýdan gapma garşylykydyr, ýani bir paradoksdur. Şeýle-de bolsa bu ýol bilen bu hereketin gaýtalanýandygyny, ýani ählimumy bolmak bilen şahsiýetiň özüni ählimumydan ýokary derejede tapawutlandyrýandygyny bellemelidir. Eger bu iman däl bolan bolsa, onda Ibrahim ölüp bilerdi we aslynda iman dünýäde hiç wagt bolman bilerdi. Ýöne iman dünýäde her wagt bardy. Sebäbi eger ahlak iň ýokary basgançak bolsa, ol wagt grek filosofiýasynyň kategoriýalaryna ýa-da logika gözleglerine hiç geri zerurluk ýokdy. Kierkegaard'a göre bu ýerde Ibrahimy düşünmek üçin täze kategoriýa gerekdigini görýäris. Mukaddesler bilen logika we akyl merkezli gatnaşykda butparalar üçin keseki bir zatdyr. Tragediýa iki gahramanlarda Hudaý bilen şahsyň gatnaşyklary ýokdur. Ýöne onun üçin ahlak mukaddesdir. Şonuň üçin mukaddesdäki gapma garşylyk ahlak taýdan ählimumy bilen ulalaşyp, ýagny birleşip biler. Ýöne akyly eýerýänler Ibrahim bilen ýaryşyp bilmez. Bu ýagdaýda Ibrahimyň gürläp bilmejekdi gaýdalýar. Sebäbi Ibrahim geplen wadyna ählimumy bolany, ýagny evrensel bolany beýan etmek isler. Netijede Ibrahim ýa ogluny öldüren, ýa bir ganhor bolardy, ýa-da barışı ve imanı ähli insanlara düşündürmek için tağlalarynyň iň ýokary derejesinde gapmagarçylyk bilen ýüzleşen bir insan bolardy. Şonuň üçin Ibrahimyň kıssasy etikanyň teologiki totudulmagyny öz içine alýar. Ol ýeketäk şahsiýet hökümünde ählimumydan, ýani evrenselden beýik boldy. Bu gapmagarçylyk, ýani paradoks bilen insan akly ulalaşyp bilmeýär. Sebäbi many akyl bilen düşündürmek Kierkegaard'a görä mümkin däldir. Biz Ibrahimy diňe imanyň atasy diýmäge dowam edip bileriz. İman bir kudretdir we aslynda hiç bir adam oglu ona ulaşmakdan gadagan edilen däldir. Çünki imanda insan durmuşynyň hemmesi höwes we şadýanlyklar bilen birleşýär. Etika hem evrenseldir, hem de mukaddesdir. Şonuň üçin ähli borçlaryň ahyrky netijede Hudaýyň borçlugyny aýtmak dogrudur. Ýöne başga aýdylajak zat ýok bolsa, bu meniň aslynda Hudaýa borcumyň ýokdugy manysyna gelip biler. Bu ýagdaýda wezipe Hudaýa değişli bolmak bilen bir hatarda Hudaýyň borcuny öwrüler. Ýöne men özüm bu wezipeniň içinde bolsam da, ol ýerde Hudaý bilen bir gatnaşyk gurup bilmerin. Şonuň üçin insanyň goňşusyny söýmegi onun borcudur ve aslında bu Hudaýa değişli derecede hasaplanýan bir wezipe bolar. Emma bu tawşyrykda meniň bilen gatnaşykda bolan Hudaý däl, söýmem gereken goňşuýumdur. Şeýlerik bilen beýle gatnaşykda Hudaýy söýmek meniň borcum diýip hasap etsem, Kierkegaard'a görä bu diňe her ýerde gaýtarylan bir tautologiýadyr. Bu iç soraw jogabyndan ýola çykyp täzeden sorasak, ogluny öldürmäge gelen Ibrahim näme edip bilerdi? Eger Ibrahim kimdir birine, men Ishagy dünýädäki hemme zatdan has gowy görýärin. Şonuň üçin hem onu gurban etmek gaty kyn diýmek istese, garşysyndaky adam hökman başyny ýaýkap, onda näme üçin onu gurban etýärsiň diýip sorardy. Belki eger orada öň görjülükli bir adam bolsa, Ibrahimyň içinde duýgunden birisine ters gelýän duýgularyň bardygyny aýdyp bilerdi. Biz Hristiýan fikriýatynyň düşündürüşinde Ibrahimyň kıssasynda şeýle gapma garşylyga duş gelýäris. Etika taýdan Ishak bilen Ibrahimyň gatnaşygy atalar oğullaryny söýmeli diýilen desturyň üstüne guruludur. Bu etiki gatnaşyklar Hudaý bilen mutlak gatnaşyklara göre insan bilen olan gatnaşygymyzdan bir kurala bağlanır we ählimumylygyny ýitirer. Näme üçin söýýän oglumuzy öldürmeli boldum diýen soraga eger Ibrahim bir jogap tapyp berjek bolsady, aslynda onuň buňa berip biljek bir jogaby ýokdy. Netijede biziň Hudaý üçin mutlak borjumuz bardy we bu bir içimizde bir gapma garşylyk döretýärdi. Çünki bu bir paradoksdy. Kısaçası Tanrı hemişe bardır ve insanlar onun bilen gatnaşyk gurup bilerler, ýa-da eger Ibrahimyň ogluny öldürjek bolup ýalňyş iş edýändigini öňe sürüp Hudaýdan ýüze öwrüp bilerler. Ibrahimyň ogluny öldürmek üçin alyp gidýändiginde aýaly Saradan muny gizlin saklamagy ahlaky taýdan dogry bolup bilermi? Şeýle edep ählimumudyr. Ählimum bolan üçin düşünüklidir.
Ruhu ve fiziki barlıktan başka bir zat olmayan şahsiyet insanın içinde gizleyindir. Şonun üçün onun ahlak borcu özünü gizleyen perdeni zıngmak ve özünü ähli-muma äşkar etmek isler. Şeýlelik bilen her gezek gizlenmek islese günah eder ve diňe özünü görkezmek bilen çykyp boljak sinege öwrüler. İbrahim'in kıssasyna gaýdyp baranmyzda Kierkegaard bizi käbir şahirana keşpler ve misallar bilen tanıştırmak ister. Çünkü şairler diyalektikaның güjüne inanyp İbrahim'in içinde ýaşadygy gapma garşylygy süýçü dil bilen beýan ederler. Munyň soňunda bolsa içinde ýaşadyklary kynçylygy dilden aýdyrşygynda bir umydy öwürürler. Bu ýerde de ýene paradoksyň iň aňsat we iň amatly zat ýaly bolup bize görüner. Ýöne ýene bir gede gaýtyrajak bolsak, insanyň imanyň goragçysy däldigini inanmaga dowam etdirýän adam üçin görgüler we aladalaryň umuman pikir etmese de pikirlenip boljak ýeketäk delil görnüşi ýene bu boldugyny düşündirilýär. Umuman bu ikisini göz öňünde getirip bolýan bolsa, insanyň içindäki gapma garşylygy düşündirip bileriz. İbrahim dymdy, emma azap we aladanyň içinde gürläp bilmeýärdi. Sebäbi gürlänimde de maňa düşünmezler diýip pikir edýärdi. Bu İbrahim'in oğlunu öldürmäne giden wagtyndaky ýagdaýydy. Şonuň üçin İbrahim gürlemedi. Diňe İbrahim'in sözü Ishaga beren ýeketäk jogabynda saklandy. Kakasynyň özüne dağa birlikde gidip bir koyun gurban edeli diýende oğlu İshak İbrahim'den ýakyljak goýunyň niredeligini soranda İbrahim, "Oğlum, ýakma gurbanlygy üçin Hudaýyň özü bize goýuny ugradar" diýdi. Bu da İbrahim'in iç halatynyň hemişe Hudaýa iman bilen dolu boldugyny görkezýär. İman adamzadyň iň ýokary hyjygydyr we bu ýerde hiç bir nesil ata-babalarynyň giden ýerinden başlamaýar. Her nesil geljek nesiliň öňkü nesillerden we öz wezipesine wepaly bolup galmasyna we öňkü nesilden has öňe gidip bilmesini ilk baştan başladar. Kierkegaard'a göre iman adamlarda iň ýokary hyjygydyr. Her neslin köpüsi bu derejäge ýetip biler. Ýöne hiç kim İbrahim'in aňyrsyna geçip bilmez. Men diňe öz tejribemi salganyp bilerim. Henidem gitmeli ýolumyň bardygyna inanýarym. Ýöne durmuşda iman derejesine ýetip bilmedikleri üçinem yeterlik meselelerin bar boldugyny kabul etmek gerekdir. Bu durmuşa hakykatdan hem söýýän hem bolsak bir ýerde durup bilmeli. Sebäbi maksada yetenimizden soň söýgü öňkü we başdaky täsirini ýitirer we hereketini agdaldar. Emma iman derejesinde yeten ol ýetdiği ýerde durmaz. Kimdir biri söýgüsüniň durandygyny aýtsa, söýgüliň gahary geler we "Men hiç gaçan söýgümde durmadym, sebäbi durmuşum söýgümde" diýip jogap berer. Şeýle de bolsa ol başga bir ileri we uzak noktaga gidip biler. Emma iman bizi hemişe canly we hereketli saklar. Sebäbi içimizdäki wujdan oňa inanan insanda Allahy buyruga we dünýäye akyl gözü bilen däl de iman gözü bilen seredip başlar.